Nurgulganlaryňla qaymak çykyryşyny kösüp goýsaňyz dep sizin kyslar, şoň digen birlikde qaymak çykyraýlymy. Aldy bilen muşu 1 kilo kala sütü ekirip, mana muşda qaýnatyp bolymyz. Ýaýpaňrak gaz ketdi-de bununla. Bunun üstüge nipis bir qabat qaymak çykdykçy, muşda çoň otda qaýnatymyz. Mana müşaletki nipis qaymak çykkandan keyin, mana şowdan dadan çi bilen bunu magzap çykyryp alymyz. Haqqat dostum tük tekkizip etmeýmiz. Şunda quyak magzap çykyrymyz. Mişi otlarını belge kılıp toxtamay maldırımız. Bunun da popo kança cık çıksa şunca okşaydı qaymaqımız. Otunu içemeyimiz. Qoqap ketmey köpürüyü versek buludu müşalette. Mana müşalet kagende emde tatip. Mana bu qaymaqımızdı mutadan içinde müşta köptürüp alğandan keyin davamlıq toxtamay 20 saatdan 40 minut qaynatımız. Naayten küçük otta. Bununla sevir taqat ketidi. Eger janda yoğa ot qılıp isketkizip qoysak tağı bolmaydı. Ve küçük ot qılıp qaynımız tağı bolmaydı. Şoňa 20 saatdan 40 minutgacha hiç qınmay muş qaymaqymyzdyň koýda bolymyz. Mana sütümizmi 40 minut qaynap, otunu öçürüp aldık. Ende otunu öçürüp etkenden keyin çokum bunu pulanşytyp, midiriltip etmeýimiz we ýa-ki töpük qaymaqyny qoşuqla arlaşdyryp qılıp etmäňler. Muş halatda meýli ýantaýa goýup goýamyzlar ýa-ki pinşanyň soğuk saklaýdygan ýerde bir keç tuguzup, ätsi qarsaňlar şunda qılın bir qaymaq çykdy bunundan. Eger muş mezmunyny ýaxşy görgen bolsaňlar, haqsyz ýüreklerini aýmay berýärdiňler. Mana ma qaymaqymyzmy 4 saat tugandaki halatda mana muşu şunçalik çyraýly qaymaq tutupdyki, eger bir keç binşanda tuguzdygan bolsak, ma qaymaqnyň kançalyk qylyn çykdyganlygyny özüňiz tasawwur kılsaňyz bolady.